Hormatly aýdymsa söýjiler, mehriban dinleýijiler, sunuwaty şagyrlar, söýjiler bizi her gün Holet ýylapy bile Çäş Media Studiosyna aýdyşymyzy ýaly. Bugün bolsa bagşylaň sunwat ustadlarymyzyň aýdymlaryny, eserlerini, sazanlaryň sazlaryny ýetirersip habar beripdik. Bugün bolsa ustad Canly aýdym aýtmakda ustad bolan Maksat Nurliýew. Biziň owadan sahnalarymyzyň owadan beri bolýan ýaş zekili estrada gitara sunwatynda da ustad bolan, gitarada da aýdymlaryny internetiň üstü bilen size ýetiripdik. Bugün bolsa ýörüýte maksady gepleşigimizde Çäş Media Studiýamyzda çağırdyk. Ol jahan dogry dämi? Şoň üçin maksat şu günkü ajaýyp her günkü owadan kanalymyzda canly owazlar YouTube kanalymyzda we beýleki kanallarymyzda seň aýdymlaryňy dinleýän dinleýijileň islew boýunça şolaň haýyşnamalary boýunça sana habar beripdik. Sen bolsa bugün öz orkestrüň bilen, oglalaryň bilen, sazanlaryň bilen, halypalar bilen bilelikde gelipsiň. Bir özüňe bilmäsiň biz begenler ýan zat Türkmenistan atgynyň artysty Ustad Halypamyz Agam Ögüz Mämmedow bilen gelendigem biz diýsem begenler ýa hormatly viziýa görüjiler, hormatly canly owazlary dinleýijiler. Maksat sana bir näçe sorawlar bolar. Sen oňa berk taýýarlyk görüntek. Ole silap aýtjak goýjak zatlary we biziň hormatly dinleýijilerimiz sebäbi biz Çäş Media Studiýamyzdaky canly owazlary bilelikde alyp barýas, her gün bilelikde goşgulary ýerine ýetirip berýäs.